Salam, hormatly vatandaşlar. Ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu çıkışımda sizin soragyňyza jogap berjek bolýan. Egerde sizin şu videoň aşagyna soraglary, ýa-ni soragyň bolsa şu videoň aşagyna soragy ýazsaňyz men jogap berin. Bolmasa men bir näçe soralar bar, men şolary eýýäm, jogap berip başlajak. Şu efire başlamakak men bir zat size düşündirjek bolýan. Şu efiriň bazı efirlerin esas maksady bizim cemiyetimizi üstürmek. O diýmek näme? O diýmek her gedek biz size bir bilimleri ya bir zatları düşündürüp bir cemiyet uğrundaky döwletiň guruluşy ya cemiyet guruluşyny ya cemiyetin içindäki esas zatlary düşündürürüz. Gelim şu gün men size Türkmenistan parlamenti näme üçin gerek, näme üçin saýlanýar, näme wezipe ýerine ýetirýär Türkmenistan parlamenti ve Türkmenistan parlamenti nämelerden ibaret? Gelin men şu arada size şunu gurrun bereyim. Şunu kepleşigimizde bir de Muhammed Ağa gatnaşmaly ve başga da Serdaram gatnaşak diýdi. Olar gelinçe men efirimi başlayan ve şu tema ýa-ni parlament tematyna men size temasy boýunça bir topar maglumatlar bereyim. Dedim, Türkmenistan'da iki meclis var. Bir meclis Türkmenistan meclisi, ikinci meclis Türkmenistan'ın Milli Halk yani maslahaty. Normalde Türkmenistan'da bir parlament olmalı. Ya meclis ya parlament, onun tapağı yok. Parlament meclis demek. Türkmenistan'da devlet kuruluşu şundan var. 3 tane uğurlu devlet kuruluşu var. Birinci yerine yetirici hükümet, yani birinci olay, birinci kanun çıkarıcı hükümet. Yine şunu parlament diýilýär, meclis. Ýöne Gurban Berdi Muhammedow gaty ýeti kezzap bolan soň şu parlamentin üstüne ýene bir ýa-ni gurulma goýup, onuň adyna da halk maslahaty goýup, ýagny halk bilen maslahatlaşýan, ýene de öz çinovniklaryny ýagny şunu wezipetinde işleyen adamlar getirip ýene şolar bilen mesele çözýän kişi bolýar. O yerde mesele çözülen, o yerde bir zat ise şu bolýar. O yerde maslahat yok. O yerde monolog, diyalog yok. Yine men şunu size şunu söýledem. Yine kanunları bağlayıcı ve kanun çıkarıcı hükümet ona parlament diýilýär. İkinci Türkmenistan hükümeti yine yerine yetirici hükümet. Ona kabinet ministerlikler ve on üstünlük duran prezident. Prezident devleti bütün dünyada prezentavat eden adam. Prezident parlamenta buyruk berip bilen ok. Prezident parlamenta yine şu boyunca kanun ýetini ok, şu boyunca şunu seyredin deyip, yani maslahat hükmünde yani görkezme ýerip bilýär, şol parlament seyredýär. Şuna ýan dogry bolsa şuna seyredýär, ýa-ni dogry bolsa seyredin ok. Ýöne parlament yerine yetirici hükümede yani kabinet ministri prezidenta impeachment bildirip biler ve şoňa ýa-ni öz nägeliklerini aýdyp biler. Kanun çıkarıcı parlament Türkmenistan'ın halkına gerek kanunlar çıkarmaly ve şonu yerine yetirmeli, yerine yetirici hükümet. Diýmek yerine yetirici hükümet ýöne bir tutulan adamlar, alyga tutulan adamlar. Yine şu prezident, saylanan prezident, şoň tutulan yerine iş üçin tutulan adamlar, kabinet ministrleriniň orunmasarlary, ministrler, vice-premierler, hemmeleri aşagyna çelleýän bu doktoryň ýolbaşçylary, şular ýa-ni Salam aleykum Muhammed Ağa. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selamun aleyküm vatandaşlar. Yine şular ýagny yerine yetirici hükümet. Yine şu kanun çıkarıcı hükümet, parlament kanun çıkarana, yerine yetirici hükümet şonu edenine yanlışlık goýurilse, ya kanun çıkarılanına ya da yerine yetirilenine şu kanunları ona ýokarsu seredip çäre goýýar. Yine şu ýaly din aramlyk bütün döwletlerde baýny şuňa ýa-ni döwlet guruluşy diýilýär. Ýöne Gurbanoğlu ulu kezzap bolan soň şu döwlet guruluşyndan bolup şuň üstünden aýratyn
milli halk maslahatyny ýasap öz ýolbaşçylyk edip şo ýere diňe öz ynamdar adamlaryny goýdy. Ine şol ýokary halk maslahatynyň üstün ýa guramaň üstü bilen aşaklar kontrol edýär. Ine Türkmenistany men şoň üçin diýen döwlet ýok, döwlet gurulşy ýok, hemme zat ýa-ni surat ýaly kartinkada bar ýöne aňyrsyna zat ýok. Serdar parlamentiň başlygyny hem özü goýýar, belliýär, Gurbanly prezident hem özü belliýär, bir bulum bujurluk. Parlament bolany halk tarapyndan saýlawa geçip saýlanmaly adamlar. Halkyň predstavitelleri, halk goýmaly. Parlament ba meclis ýokary parlament, ýokary sowet diýilýär. Soň vilayet parlamenti bar, soň etraf parlamenti bar, soň owa soweti bar. Olum kiçik parlament. Ýernäki ýerli parlament. Ine şu ýerlere halkdan adamlar saýlanmaly. Çinownikler saýlanmaly, halkdan adamlar saýlanmaly. Öňe giden jemgyýet ugruna bilimli, zady düşünip bilýän, kanunlar gorap bilýän, kanunlara korrektirovka berip bilýän, ýa-ni belli bir awraýly adamlar gelmeli. Men size bir video görkezýän. Türkmenistanda näme parlament ýa-ni geçýär, parlamentiň ýygyny geçýär we beýleki daşary ýurtlarda näme geçýär. Gelin şonu seyredelim. Ondan Muhammed Alson komentara berersi kiýmez. Ine birinji bilen Türkmenistany seyredelim. Seyredin. Parlamente men diye ýöne üns berin. Hemmeler ýazyp dur burada. Durup ýazýar. Ýa-ni görkezme bolanda durup ýazýar. Ýene bir parlamentde bu bagışlanmaň üstüne ulanma pornograf edilýär. Model. El galdyran hemmesi el galdyrýar. Şulardan kanunlar sorasaň bilýänem däldir şu. Konstitusiýany käbilere okak görenem däldir. Şu biz aýdyp şunu okudaýmasak, şu okak görenem däldir. Indi serden Fransa parlamentine. Näli ýa-ni keleş dialoglar näle geçýär? Ne diyalog barmı şurada Feridun? Bir ýa-ni bäsleşikli pikir alışmak barmı şurada Feridun? Bir durup ýa-ni ruçka bilen ol mektepde çağırlar durup ýazanok. Şuraya ýazýam ýazanokmy? Oňa sen bulardan näme isleýän? Bular bir gullor, gurban bolayım gullor. Näme isleýär biz bulardan? Ne şular bize kanun çıkarıp bizim ýa-ni ýagdaýlarymyzy gowruşdurmaly adamlar şular. Ine dedim Fransada näme? Gara birinji ministr çıkış edýär. Şundan tanqidlap hemme partiýalar 40 000 goly poprawka ýa girdiýär şunu. Şunu gözüňde tut diýip. Bir bäsleşik bar, bir işleş, bir atmosfera bar, işleýärler, ýa kanun çykarýarlar, gerekli kanun çykarýarlar. Ine derdim ýa-ni başga bir bu Türkmenistan ýene. Ýalňy bolsun. Ine meclis. Hemmeler ýazyp dur bir adam ýa-ni aýdýar. Hemmeler ýazyp. Şu maksatnamany şu ýa kytabyny öküzmelär. Şu maksatnamaň tekstini ýa-ni elektron görnüşini hemmelere iyi berip şular bir aýt şoň üstüne işläp her kim öz ýa-ni görkezmelerini, öz belliklerini aýdyp bular bäsleşik hökmüne gerekmi gerekkäm, dogrumy nädogrumy diýip şol maksatnama girilmeli. Bu näme diýär gurbanly? Eýýam taýýar maksatnamany getirýär. Ine kabul edildi, biz tasdiklamaly. Şuna elinizi kaldırın. Elinizi kaldırın, tamam. Bolly.
Ülkenin bähdeşiklam, bir dialoglam, bir şulardan kanun çıkararlarmy bu? Ya Gurbanuny dinläp ýazyp oturarlarmy? Masalaçylyk. Şoň üçin men diýen Gurbanulyň bar ýerine pornografiýa. Bul bir kartinka, izi boş, hiç zat ýok. Türkmen halky hiç zada garaşmadylar şulardan. Hiç zat bolmaýar. Bular hiç zat eden ok, diými? Kartinka diýe halkynyň real watan, şondan watan programmada gyzyklam däl. Oň diýen zatda robot ýaly, ütkeşik adam ýok. Şu öňküligine ýanky 18-nji asyrdyň pikirleri bilen bular 20-nji asyrda dolanjak bolýar. Inem başga parlamenta seyrederim, Russiýa parlamentine. Ekranını görülenakjy. Murat, ekrana çıkanak. Ya dur. Men bir minut onu görkezmändim. Gülämende bir minut. Bir minut vatandaşlar bağışlarsın men täzeden görkezýär. Hemme zatlary. Ine derim. Başlaly täzeden. Birinji Türkmen parlamenti. Ine Fransaň parlamentini görkezýär men size. Birinji. Gün efirde gitýär ödüm. Owo gönepim. Sevdiğim vatandaşlar, şurada hiçbir yazyan adamın görüyorsun, Ruçka bilen yazıp neme diyen. Yok, bular pikirler bilen gaty ýanky üns bilen dinleýärler. Birinji ministr näme diýär? Şoňa tanqid edip, neme edip gidişýärler bular. Bular Ruçka bilen yazıp näme diýse ýazyp oturan ok. Ine mop рабочий parlament diýilýär. Şu ýerde kanunlar kabul edilýär we şu ýerde çözükdir alınýar. A bizde parlamentde çözükdir alınok. Mesela Gürköy'de nädir? Ine şul Fransa parlamenti. Ine Zerdeliň ikinji. Gurbanuly uly hormatlanmaýan Gurbanuly. Ine Zerdeliň näil parlament başlaýar, diýelim. Ülkesi neçenden ýaşasyn gelmekde döwletdi. Ne dedim? Parlament diýip näme? Ne meclis mi? Niýede bar şular ýa parlament? Ünsüň parlamentiň başlygy ýa meclisiň halk maslahatynyň başlygy gurulýar, galanyr diňe ýa. Hany рабочий dialog? Hany ýanky şunuň bäsleşligi? Hany ine şu görkezmeler näme dogry? Şu görkezmeler dogry, şunu üstüne işler, şunu düzeltmeli, soň düzeltip getirmek, soň maksatnamany kabul edilýän sözler hany? Näme? Serdar Berdimuhammedow şol ýaly öktü giden adam şu maksatnamasyny şeýle bir ideýany ýazypdyr bolup, hiç kim ona zamyçaniýasy ýokmy? Ine parlament Türkmenistan. Şoň üçinem kanunlarym ýok. Halkyň ýanky arzuwlarym çözülen ok, halkyň niýetlerem çözülen ok. Kim çözsün? Şular çözsünmi? Bular halk tarapyndan saýlanmady. Ýokurdan bellenildi, aşagda da falsifikatsiýa geçirip goýberli. Boldy. İnkubatordan çıkan ýaly hemme bir meňdeş. Mektep okuwçylaram şuna görä adatmy kadýan Muhammed aga. Tamam. Gelin indi başga parlamenta seyreden Türkmen düşnükli. Indi seyrederin Ortunka. Ýazyp oturan adam barmy?
Gördüňüzmi ýazyp duran barmy? Ýok. Elektron hakyky san tehnologiýalary, monitorlar dugry öňünde basýar zady diýip jogap berýär boldy. Ine muňa parlament diýsen bolýar. Bolmasa bulam diktator parlamenti. Ýöne şonda da bu raboçy parlament işleýär şular. Ine nikisine serderim. Indi parlamente bul Gırgızlaryň parlamenti. Ine beýasledik hatda ýanky bular emosiýa bilen beýasleşik dialog gidýär. Bizim parlamentde barmy şu? Ine şu ýerde geçirip görseň, ýa diktator kanuny ýa diktator bir zady. Uralaram den şu ýerde. Ine işleýän parlament. Ine şu adamyň halkdan çykanlygy bildirýär. Beýleki inkubatorlar gurbanyň gullar däl. Beýleki Türkmen parlamenti ýa. Şular Türkmenistanyň üstünden gülýärler, dogram edýärler. Bir de o beýtmäli häzir diktator ýa-ni kanunlar kabul eder, Türkmenistan ýaly bolar diýip bular mysal hökmüne getirýärler. Men gulumy enişdim. Indiki parlamentde serdelim. Bu niýeňki? Özbegistan. Şu ýaly diplomatik çağatýarly ýanky konstitusiýanyň özgeçikleriniň bu mazmunyny berýän bizde Watan programmasy barmy? Ýok. Robotlar gurulýar, tekst okuýar, ýatdan saklaýar. Şoňa da ведущий diktator diktor diýýär, gülkünç, maskaraçylyk. Bir diýrat ýa robotlar basyp alypdyr Türkmenistan Watan programmasyny parlamentine. Gurgunlar robot. Oň diýen zat öz bilen o. Robocop ýanyna otyr ol Robocoplyk edýär. Serdar. Beýlekiler gullar. Yanan kişi bolup, ýanky ruçka bilen çyzýar, oýnaýar, ýanky näme telewizora düşýär, o parlamentde wagt geldikler. Ondan biz halk bolup näme garaşar şulardan? Bular zat çözen ok. Bular çözjek bolan ok. Diskusiýa ýok, bäsleşik ýok, kanunlar kabul edilen ok halk ederek. Bular halkyň arzularyndan bilen oklar. %65% konstitusiýasy ülkedirli halkyň arzulary boýunça. 3,5 gezek halkyň haklary köpelli diýip ine ofisiýalny berip durlar. Ine san tehnologiýa, Serdar Berdimuhammedow, Gurbany Berdimuhammedow, seň ine san tehnologiýasy. Kim nähil ses berdi, näçe partiýa haýsy ses berdiler, rezultatlar ýöne ekran çykdy. Her adamyň öňüne de ekran maýa, belli. El galdyrylşan ok, ýa-ni näme ýazan ok, ol birinji klassaky hatda çağıran ýazan ok şonu. Bütün dünýäde görkezýän maskaraçylyk bu. Şunu diýerek Muhammed Ali ertir hemmelere tablet alıp bererler şular, planşet. Bu planşet ulanmaz, bilen oklar. Siz doğru adamı bulamazsınız. Ne derdim? Şular robot ýaly geyinenmi? Hemmesi ýok. Halktan çıkan dürlü adamlar belli. Dürlü pikirler belli. Dürlü partiyalar belli. Bunun priçotkalar menden ok bir-birine. Türkmenistan ýaly. Biz Demirgal Koreýa ýakynlaşyp gidip oturýar häzir.
Senin her kimin öňünde monitorlar durandyr. Tabletler vardır. Ine senin görýärmi? Her kimin öňünde. Hükümet olara hormat koyan ağa. Olan hemmet bir akmak nadanlı ne için biz olara harca değilliye derdi Muhammed. Olara verecek pulumu getirin bana verin. Ben özüm saklamak için tölümeli yerlerim köp diye. Şol için ola bir derek görüp bol nemede. Türkmenistan ne parlament var, ne konstitusiya var. Konstitusiyanın dine ona varıp hava bizim konstitusiyamızda şu atla yazılan hava ba biz çare reaktif aytmak için gerek. Bollu başka işler için gerek kakar. Ine senin hormatly vatandaş. Ine san tehnologiyasy, ine parlamentde derrew ýa-ni bir daklad edýär. Şoň dakladyň bir tekstin bölegi ýokarda eýýän ekrana görkezilýär. Oturjylar kelle dögmedýäli. Has çalt ýagdaýda şular ýa-ni hemme maglumatlar görüp çözüp berýärli. Ine atçotlar şeýlegi diýär. Ine şu ýa-ni statistikan şeýle görkezýär. Bir topar maglumatlar şeýle berýär. Şu ýaly işleýär hökümet. Şu ýaly parlament işleýär. Inni indikator edelim. Bul Gazakstanyňky. Senin öňlerinde planşetler var. Görýärmi? Şu planşetleri ine. Şu planşetler bilen bular ses berýär. Türkmenistan näme edýär? Bloknot bilen ýazyp, elini galdyryp ses berýär. A kim onu hatap edýär? Kim onu sanýar? Zalyň içinde bir gep sanamaly ony. Bular näme çözülýär? Bular çözüp almagan bular ýa-ni bir düşnükler. Bular alyp barýan iş düşnükler. İçindäki oturan adamlar diňe mektep okuwçylary ýaly gullar ýazýarlar. Gurban bolyň, salamu aleykum. Gowmy adalara saman geldiňinde häzir biz nemeni geçýärdik. Şu sözler hem ýazýarlar da, Muhammed ağa. Bu masalçylyk. Ine bu raboçy parlament, raboçy obstanovka ýa-ni iş düzgünleri laýykly ine geçirilýär. Şu ýerde hani bir ýere çykyp, Gurban ýaly çykyp, ýa hemmesi el çapyşyp, gyýyryp oraya zat ýokmy? Masalçylyk. Ýok. Parlament döwletiň ýüzi. Bizim döwletimiň ýüzi ýok. Men şonu aýtjak bolýam. Masalçylyk. Burada belledim olayım işte adı. Aydın. Siz qowzat etdiňiz da, gözde Fransiýanyň kyny goýdyňyz, ondan soň Ortaýadyň kyny, Özbekistan, Kyrgyzstan, neme Türkmenistan. Gözde şular deňe häzir inni Ortaýadyň kam, Kazakstanyň kam, Özbekistan, Kyrgyzstanyň kam, ola da primerde. Biz ona her deyip geçer. Yöne nirede halk näçe aktivligine göre şon ýanyň parlamentleri var. Parlament Halkın aktivligine göre. Halk sesini çıkarıp başlasa odan ol Özbekistan'ın kıyanak bolýar. Halk bırak kıyırıp köçe çıkıp eyle beyletse Kazakistan'ın kıyanak bolýar. Yine beter revolüsiýa Kırgızstan'ın kıyanak bolýar. Revolüsiýa verse Kırgızstan'ın kıyanak bolýar. Revolüsiýa Amerika ýaly bolýar. Ýewropa ýaly bolýar. Bolmaly näýdi? Gözde kanuna haçanam. Hem halk boýunmaly, hem döwlet mecburi şonu yerine getirmeli bolýar. Birinciden parlament saýlananna näçe partiýaň esasyna halkyň azat konkurensiýa esasyna öz deputatlaryny taýlanmagynyň esasyna bir parlament düzülse içinde diskusiýa bolýar. Tebe dürli partiýalar, dürli programmalar var. Öz ses beren adamlaryň öňünde beren sözleri var, planları var, erti ola aýryp bilýär ony. Şol üçin hem şu taýda şonu goramaly. Bir. Inni täze kanun çykjak bolsa düzgün nähilli. Ösen demokratik döwletlerde. Bir kanun öňçe şu parlamentin içindäki toparlan bir bölegi şu kanuny girmeli bir proýekt taýlanýar.
O zaman şu proyekti parlamentde hödürleyenler şon bir belli bir prosenti eger şonu bolýa şoňa teredeýin diýse o zaman şunu metbugaty berýärler. Metbugat ondan belli bir süreğin içinde 5-6 ay, 1 yıl, 2 yıl içinde şu hakkında diskusiye ediliyor. Dürlü institutla, dürlü toporla, dürlü adamla, dürlü noktayı nazardan şunu seyredip şunu analiz etýärli. Eger şunu etsek näýilli, etmesek näýilli. Peýdasy nerede, ziyanı nerede? Haýsy toporun peýda bolup biljek, haýsy toporun ziyanly bolup biljek. Şular hemmesi analiz edilýär. Halk maksimallam halka şunu yetirýärler. Halkın kellesinde de şu problema o zaman oýlanyşyp başlaýarlar. Gerek bolsa miting etýärler, gerek bolsa şonu gollaýar. Dürli ýollar bilen öz şu Muhammed. kanunyň kabul edilmeli ýa Muhammed. kabul edilmesine täsirini goýar. Häzir Ondan dowam edýär. Hawa ondan iýdinden eger şu ýene parlamenti öwrüp barsaýynyşyn ondan eger samniwasiýa edilse şu ispan medeniyetine bir azajyk ziyan ýetjegini bilsele şu näme etýärler başga oblastdaky parlamentleri hödürleýärler. Siz şunu gidin özüňiz analiz edin eger gerek bolsa şu proyekti öz provinsiýaňyzda ýerine ýetirip görün diýär. Şimdi onu da eğer kabul ettiler şu tane şunu öz belli bir bölüklerini eksperimentalni barlak görüyor. Eğer neme olsa o zaman beylekli aliyarlı da kanun. O zaman parlamentin içinde diskusiya olup dürlü partiyeler nemedip karar çıkandan sonra o zaman premier ministeri, prezidenti yine başka etapa geçip o zaman kol çekiyor. Şu kol çekilerinden sonra o zaman hemme şu sonu boyun olmalı. O prezident men edecekke falan edecekke şunu yerine yetirip geldi İspanlı itili organında. Şunun için hem idaredeki adamla kanunu yerine getirmeli ne prezidentin diyen etme. Bizimkiler prezident ne ediyse şu an kanunu ipkata ediyor. Bolýa. Muhammed ağa, häzir biz gepleşigi dowam eder. Ýa-ni sen bilen söhbetleşigi dowam eder. Hemen bu toryň material bu torun diýsem men bolýar. Sen häzir hemme zat birden aýtdyňar. Biz ýa-ni material görkezip aýtsak has ýeňe halkymyza düşünmek. Ine dedim, häzir Gazakstanyň gidip dur parlamentiň ýygyny Gazakstandaky. Ne? Asılly, gurrun, asılly dedim. Açık diyalog gidip dur. Yani asıllı, hormat koyulup birbirine düşündürüşler verilip iş gidip dur. İş gidiyenin bilir ya. Öyle mi açık efirlerde. Bizim parlamentimiz neydi? Onan terörler. Yine şu Kazakstan'ın parlamenti. Merkez Asya'da Kazakstan'ın parlamenti ömürden. O hakta sözü yok. İkinci yerde benim fikrimçe yine Kırgızistan'ınki. Üçüncü yerde Taycik, pardon, Özbek, dördüncü yerde Taycik ve Türkmenistan şu dördüncü yerde ikisinden. Biz beşinci yerde diyelim olya. İnnik parlamenta seyredelim, hormatly vatandaşlar, yine Amerikan parlamenti. Unutmayalım. Bir yerine hormat koyup, yani minuta malçayını diye de, yani bir zat bolupdur, men seyretmedim yani. Elizabeth II ölüp men diýem bolupdy. Awa Elizabeth II yani Angliýa yani karalewasy öldü şoňa yani bir minut nime silans diýýärler. Serin şunun eşikleri mektepdäki okuçylaryň hyýaly ýanky Rabakowyň
çağlar ýalymy ýa normal eşik. Bildirýär her adam bir partiýadan ýa bir ýa halkyň bir tarapyndan bildirýär ýa bular bir meňzeş däller. Bular bir meňzeş bolmagyna haky ýok. Parlament halkyň hemme derejedäki ýa-ki jemgyýetiň wekilleri bolmalylar. Bizimki Türkmenistan sersen bir nemeden inkubatordan çykan ýaly bir welaýatyň ýa bir etrawyň adamlary ýaly boldy. Şoň üçin şunuň eşiklerine de azatlyk ýok, sözlerine de, hereketlerine de, pikirlerine de. Bunu näme bizi ýa haýt kanunu çykarsyn, näme haýt haklarymyzy gorasyn. Ýa Amerika derdim. Inni serderiň Türkmenistanyň bu Türkmenistan. Hadi. Bir minut. Bir minut. Gördüňizmi? Durup ýazýar. Durup ýazýar. Niye de başvuru ýazar? Ya eýýem, ýa durup ýazsaň sen şoň gulçulugyny ýerdiň bolýar. Mekteplerde de azatlyk, ýa çağlaryň azatlygy köpürek. Bizim parlamentde azatlyga aňyra dursun. Türkmenistana azatlygy siňdirmeli, ýa guruma şol. Azatlyk boýunça kanunlary kabul edip, ýa-ki halkara konwensiýalara diňletirip kanunlary azatlygy şo ýerden istoçnik başlanmaly, fundamental istoçnik. O ýerde azatlyk ýok. Gördüňizmi ellerini kaldırdılar. Avtomat ýaly. Kim şunu sanyýar? Näçe adam aldyrdy, näçe sanyýanam ýok. Yo iýine galda türmä düşýär. Çaltyrak kaldırmaly elleri. Yok. Seret ses verilerine, şu meclis bolanlar, bu parlamentda wagtynça ýygnak däller. Parlament regularny geçýär ýygnaklar, repetitif ýa-ki repetisiýa edýär. Ferdim. Hökman suratda sanawjy bolmaly ýa-da şunu ýa-ki elektron bolsa ýa-ki ekranda bermeli, bütün dünýä görmeli, şularyň bilmeli. Näçe şu ýa karar ýa şu kanun näçe ses aldy, näçe garşy boldy, näçe neme boldy diýip ol hökman bolmaly. 100% bolsa da 100% ýazylmaly ýa görkezilmeli ýa-da aýdylmaly. On bir şert tamam. Şo ýok da bizde. Ine hormatly vatandaşlar, ýene bir gezek biz Türkmenistanyň parlamentine gaýdyp gelelim. Üns beriň. Nähili Nähili Türkmenistanla ine mezhip etýär. Ine şu adamlar gaýdy kanun çykararlar. Gurbanlyk kimi ýa Türkmenistan kimi. Haýdy bolýar. Hemme ýazdy, gördüňizmi? Planşe edem ýok, tablet edem ýok. Ay Allah canım. Oğudun hali iksan baydak koyupdur. Bir kez zat men parlamentin başlygy diýip ýa-ki samardaýan zatlaryny ünsüň ýene bir gezek ünsüň adamlar salam diýen salam ine hoş geldiňiz ine şu ýygnaga zat diýen zat sözlerini ýa otururlar hemmesi ýeketek del hemmesi ýazýar şonu. Näme ýarar? Bir Sedim, hormatly Türkmenistanyň halk maslahatynyň wekilleri zat diýip aýdýar. Şonam ýazyp durur da Muhammed ağa. Ay Allah canım. Mene ýa-ki bağışlan bolýan vatandaşlar, men efir geçirilemok Muhammed ağa söz bereň. Sözüm ýok da, hiç sözüm ýok. Burda biljekken Muhammed ağa özüňiz aýdaýyn. Indi muny gutaraýly, biz başga temalara geçäýler, Murat. Bir jemlen menim onu pikir maýdaýyn. Bir habar var, şonu aýdaýynmä? Aýdyň.
Neme yani Türkmen News haber verdi. Ay yarım saat bolanırda. Neme Türkmenistan'ın neme minister abaroniyeti harbi ministeri prikaz veripdir. Bir tane officer 10 yıllap Türkmenistan'ın harbısını kulluk etti. Cahilleri privatizasiya edip bilen ekenler. Şu prikazı yatırıptırlar. Yani hani военный служащий officer işleyen adam neçe yılım kulluk etti, işten giden günü cahini elinden alıyor. Yani bütün ömrü şu tadı işlete de yani şu cay şuna verilmiyor. Ertikun biz domlu oluyor. O koçede yatmalı. Bunu bula nem için etiye? Birinci de nem için şunu etiye? Etiyenin tevevi şuları her ne ettirip oğurluk ettirecek oluyor. Barın öz cayınız için pul kazanın giden gününüz ehlike özünüze cay almandan pul olur deyip şunu hem cinayete baş koşturacak oluyor. Yani inni saldatları beter önküsünden beter vurdurup horlacak oluyor. Bir. İkincisi armiyan içine veriyen bütçetleri şoları oğurlattıracak oluyor. Yani yine de bizim yaş oğlanlarımız armiya gityerli önküsünden beter açlıktan kötünce. Mina barona dağıtları satacakla haramdadılar. Yani hem de dargatacak oluyor. Bir nemi özleri nemi befisyonla iyidarlayanlar. Bize kul olsunlar. Armiyada işleyerler bize kul olsun. Nemi diysek şunu ettirli, tevabi korkturlu eğer işten gitti hiç saat bulmayacağını, köşede kalacağını bilsinler. Şunun için biz nemi diysek şunu ettirli diyor. Yönü şol inni tesirini eder mi? Bir şu tadaki özüne hürmet koyar. Türkmen officerlerine bağlı. Türkmen officerleri şu atla köprükleyin ne? İşten git yerle diye. Yönü o çözgütte. Yine de bir tobur adam çaresi yok da. Hem Türkiye'de kul olsun mu? Ne olsun? Biznes ettirene. Türkiye'de otada yine de kötünç. Ne ettirli? Mecburi kalmalı olur. Şunun için onu kötünmeliler de hem yararlarını haramdadan karşısına kalırlar. Hem miting etmeli, protest geçirmeli. Şolan karşısına hiç kim yarağa ulanıp bilmiyor. Onun özleri officer. Officerli hem bir yerde etmeli. Ne ettirpiyorsunuz haramdadır. Biz öz vatanımız korumak için geldik, ıkbalımızı şu vatanı korumaya bağladık. Siz bizi ertikun bir avra edecek oluyor. Öğütsüz, işsiz edecek oluyor. Biz şu geldik vatanı koruyalım. Türkmenistan avraylı bolsun deyip, siz boldu. Bizim kazanyan dağıtımızı bir prikaz bilen elimizden alıyor. Şol için hemme officerle şu hukukun etmelilerdi, hemmesi şu hükümetin karşısına çıkış etmeli. Şu prikazın karşısına çıkış etmeli. Yoksa ertiku gelecek şu bedbahtçılık. İşten git yerle Türkiye'de kötenerler. Türkmenistan'ın içinde kötenerler. İşten gitmeyerle de cinayete baş koşup ertikun turmelidir. Oğurluk etmeyeni ay şu günün geçti deyip görürler de ertikun köçede üysüz kalırlar. Caizsiz kalırlar. Bollu Murat abi. Bolya sağ olun Muhammed ağam. Inni men jemläýin hormatly vatandaşlar. Ine ýalňyza aýdyşmaýaly Türkmenistan'a 3 tane hekmet bolmaly. Kanun çıkarıcı hükümet, parlament, meclis ile ikinci yerine yetirici hükümet, kabinet minister ve birinci minister yani serdar bolup durýar ve prezident. Üçüncü hükümetin kadiyetler, yokor kadiyet, aşağı kadiyetler yani. Bunlar herse avtonomla, herse ayrı, prezidente bağlılar, yani gurbanlığa bağlılar. Gurbanlık halk maslahatı, hakkına teredenine değil mi maslahat verip durmalı. Maslahat verip yani halk bilen işlep onun esası borç milli lider bolsa kimin milli liderini suud etmeli halk bilen gidip guruluşmaly. Ünsverin bir adam bilen 17 ýyllar guruluş gören ok halkyň ýanyna baryp gören ok ýöne şonuň milli lider boldy.
Şol ýaly kezzap şu näme yatan bolsa uğurlaýar. Näme ýanky gödekçilikden ýok bolsa uğurlaýar. Ine halk gödekçilik goýmady Berdimuhammedowy hemme zady uğurlady. Şu uğurluk bolýan zat bolsa uğurlap Türkmenistan katastrofa getirdi. Siyasi, iqtisadi we sosial. Ine görün. Men ýalnızca bir topar parlamentler görkezdim. O parlamentlarda beýatleşik, ýanky gepleşik, o ýerde atçyotlar, o ýerde ýanky maslahatlar gidip dur. Türkmenistanyň parlamentda gurbany ýerenden el çarpyşyp, "Salamu aleykum, şu ine şuraya ýygnak bolýar" diýip diýse, şu sözlerden başlap ýazyp oturýar. Ýanky elmin bloknot bilen bloknotyna ruçkasy bilen ýazýarlar. O görüp duran zat bu ýa kino. Esas aktörüm gurbanyla, esas aktör şurada gullor. Şoň üçin şu adamlar Türkmenistan motory, fundamenti, Türkmenistany öňe akçyk, ýanky organizm, parlament. Şul parlament Türkmenistanyna azat kanunlar çykaryp, prezidenti kontrolda saklap, öňe ödüji dünýäden mysal alyp kanunlar çykaryp görüşmeli, Türkmenistan öňe akıtmaly gurumy Gurban bolýyn bir jüýtündäki bir edaraja bolýan. Ine näçe Türkmenistan düzelsin? Näçe biz şulary aýyrmaly? Näçe Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow hökman suratda Türkmenistany ýitmeli? Ine diňe şuň üçin. Şunu ýaldat hemme ýerde. Bular basyp alýarlar döwleti. Şoň üçin şu waýenler bilen problema ol detali. Ýokardan ul fundamental problema aşağı düşýän ýanky bir liniýasy. Şu waýenler ertir polislerden alarlar, birin MHM'den alarlar. Häzir Türkmenistanda pul ýok, bular dilekçilik edip ýollar. Mährib ýaşaýan we Ýewropada dilekçilik edip eller bilen ýanky elini çerňep gezip ýör. Raşid Meredow ol Dubaylarda aýlanyp ýör, ýanky pul dilep. Bular Türkmenistana şeýhler çagyrýar, pul dilýärler. Türkmenistan batdy. Batmaly Türkmenistan. Men halka ýüzlenýän inni biziň wagtymyz geldi, halk döwletimiz özüne almaly. Biz döwleti kontrol etmesek, bu şu kezzaplar kontrol etmesek, ýerine ýetirjik hökümeti kontrol etmesek, saýlawlary geçirip parlament saýlamasak, bizde geljek ýok. Biziň döwletimiz baý, döwletimiz gowy, pargat asmanymyz bar diýip öz-özüňizi almak. Bidirip gurun. Gönaýdyn. Ine Türkmenistan geljek. Muhammed ağa, goşaklardan bolsa goşun bolmasa täze tema geçäýin. O täze tema geçer. Täze tema ine siziň bilişiňiz ýaly Rossiýada Navalnyň cesedini berdiler. Ine demokratik opozisiýa dün bir çykyş etdik. Muhammed ağa bilen tekstleri korrektirowka etdik. Ýanky AKP bilen we biz öz demokratik opozisiýa ýanky biziň arkamyzda aktivistler we blogerler we hemmesi şoň pozisiýasyny biz berkitdik bütün dünýäde. Onun başka ine Putin gorkup Navalnyň cesedini ejetine berdi. Şol bir hadise, gaty wajyp hadise, şunu häzir Muhammed ağa düşünür, ondan menem goşmaly bolsa goşun. Muhammed ağa. Söz sizden, aýdyn. Näme watandaşlar, ýani Murat Gurbanowyň aýdyşyna dün bir beýanat ýaýratdyk biz ors opozisiýasyna, bütün ors halkyna näme diýip gözlenip olam Navalnyň maslahatyny ejesine tapşyrym we Putiniň Navalnyň öldürmegi hakynda öz pikirimizi aýtdyk, öz golluglarymyzy bildirdik. O gowda ýöneşde bolandat näme? Putin bir diktator eken, dine men sözmüyormeli, doğru da olsa, ne doğru da olsa eden işin iyidini almayan adam şu neçeli. Tevabi özünün güýçlüligini, diyenini etýänligini görkezjek olup, öjeşip 2 ýyl bäri hola uruş dowam etdirýärdi. Dünýäň öňünde du. Näçe 100 000 sany öz ors halky öldü, onu da häzir akla gelen akdy uruşy dowam etdirýärdi. Şol üçin Navalnyň her nätdirip şunu öldürecek dedi, öldürdüm insonunu. İzne de hiç demeden ağam dünyanın etkilenen hiç tabi. Şu Ukrayna meselesinde de Yanukovych'a barşı mitinge çıkarlar, öldür, vur, yenç, yatır deyip buyruğu verdi. Yanukovych etmedi.
özü adam barıp şu tadakiler öldürdü spesnaslar bilen. Şol üçin neme dip şolun hemmesinden ortaya da alıp gitti. Şu spesnasları. Aňyrdy öz diýerlerini ettireni. Men näme diyecek bolýan? Putin hemme diktatorlara öz pavideniyeti bilen bir zady aýtýar. Halk ayağa kaldı, öllürün, kırın, nämeseňiz edin, gepiňizden dänmeň, men seň ýerinde diýip. Göne inni şol adamın özü Ors halkynyň davleniýetiniň aşagyna Navalny maslagyny ejetine tapşyrdy. Bütün aktivistler, yazıcılar, jurnalistler, aydımçılar, sportsmenler hemmesi bir ağızdan Putin'e uton, hıcaletçe Navalny maslagyny tapşyr ejetine. Bir ne dine, ne vicdana, ne adamçılığa, ne kanuna gavet gelýär diýdi. Şol üçin Putin mecbur boldy. Yoksa ejetini şantaj etdiler. Näçe iyidi giderli can etdiler. Eger sen şonu nemetmeden maslagy çüýrek gider. Onuň iydinden 3 saat wagt berdiler. Eger sen şonu diýenmedi etmeden biz onu şu türmäň içinde ýerlersek bilmersiň hem ýerde bolundy. Ýöne hemme inni iyidin ally Putin. Şu vatandaşlar uly ýeňiş. Putin'i inni iyide çektirdiler ortalıkta. Dünya cemiyetçiliğini iyide çektirdiler. Eğer şun yana hareketli, bile eline yaragam almadı. Dine hemmesi ekrana çıkıp da uton Putin'i kıygırdılar. Vatandaşlar, bizim eğer şun yana aktif olsak, bizim türmelerimizin yardığı bir yer bilmeli. Şun yana yardığı bolmalı. Yankı Murat'a parlamenti workedi. Şun yana parlament bizde bolmalı. Oyunlu otap barmalı. Şolar için bir köpük çıktı jetmek harap. Şun yana adamları oturtmalı. Şu tadı dine salam deyse salamın yadyan adam. Onu bir yurdun ıkbalını belleyen. Yani şu tadı bir kanun çıkarılsa ertekun şoför gidip iştiraf tölemeli. Adamla gidip türmeye gitmeli ya türmeden çıkmıyor. Şolun kanunları boyunca bir adama ruhsat berýärler hemme armiya neme kenbe polisiýa hemmesi şoň diýerine bolýar diýip öwünde titreşip durmaly. Şu kanunlar çıkarýan şu karamdadylar. Biz sesimiz çıkarmayanımız için şey diyor. Yöne biz sesimiz çıkarsak şeyle gücümüz var. Putin yani haramdadanı iyine çektiriliyor. Onu çektirdiler. Eğer bizim dışarı yurtta özlerine siyasi prava защитник deyip ya özlerine biz apozisiya deyip ön köyüne apozisiya Murat Kurbanov aytıyor o nomenklaturni pozisiya diyenler, sistemni apozisiya diyenler. Şunu canacan doğullarını, dostlarını, kardeşlerini, ece kakalarını türmede öldürdüler. Şu neçenliğin şunun dirliğini bilen al. Dirimi ölümlüğünü bilen al. Şolun ölülerinin maslıklarını ecesine tavşıran, şolun hiç haydi bir sesine mi çıkaramaz? Ve de utanın, şol çiğnem, şol yana parlament şu neçelin bizde vatandaşlar. Şu dışarı yurttaki prava защитник diyen nemele, şola hareket edena. Dine ben ona kat yazdım, baştan tavma ederler için. Bunun hükümet ravi, şolar kollayarım, şol yana apozisiyan bolurlar. Şol yana prava защитник uramolun bolonunu hedilet verdim. Şol çiğnem, şol yana parlament var. Ondan biz gelip hareket edip başlamızdan tam şulan hemmesi ölü. Şu hatta bir doğru benim oğlullamak, aktivistlerimini köseniyeni imenle şun yana prava защитник uramolun bolon için. Halk koça çıkacak olanına çıkma seni öldürürler. Seni kısarlar bir kanun ruhsat vermese barmam, işiniz olmasın. Şunu ehleke Berdi Muhammed tevil edip şun yana prava защитникler dörederler. Eğer şu hatta ortayadan şol apozisiyalı prava защитник uramalar sesini çıkarmadık boldu. Türmede ölenleri ece kakasını tavşırmasızlık bütün dünyada moda öğürlerdi. O nitolko türmeye düşen adam nakazat etiyerdi. On karnaşlarına iki edek yeniden nakazat etiyerdi. Bizim yurdumuzda şunu edip oturdu. Bu kör karamlardalar
Hiç de adam şunu çelliğinde. Hatta şu karnaşları hiç de edin. Şu anda yeri gelenini ayıptı. Görün. Neme? Gelli kariz hem türmede yattı. Yöne şun ayalı. Şun ayalının doğunu daşar yurtta kıyıkçı edin için mecburi yerdeydi şun çıkardılar. Ağlap, eğdip, onuşup yöne çıkardılar. Öldürtmediler şunu. Bulamış ölüp gitmekle bir şey. Maslağından taşırılmasıyla bir şey. Yöne mecbur oldular. Yani bir ayalın edeni işi şu. Men vatandaşlarımı yüzlenecek oluyor. Vatandaşlar Türkmenistan nekili Ece Kakan'ı türmede yatan mı olsa, Çağan'ı türmede yatan mı olsa, size azar verilen mi olsa, siz şu tak barıp iyilinden barıp bilmeyen mi olsanız, şunun yardaylarını bilmeyen mi olsanız, şoları iymeni, içmeyeni, akidellerinizi şunu yetirmeyen mi olsanız, şolu kesellese, leçit etmeyen mi olsanız, bütün dünyada kabul eden normativleri yerine getirilmeyen mi olsa, siz durulu görünüşünde protest etmeli. Siz çıkış etmeli, siz aytmalı. Putin yani adam çıkışların neticesinde bütün dünyanın önüne pazor olup ivne verdi. O kim? O haramzade kim? Şol için şun şu haramzadalar hücum etmek günü. Şunu etmeli. Doğru Muhammed Ağa sağ olun. Gatı doğru belirleştirdiniz. Benim koşulayan hormatly vatandaşlar. Putin şu ýaly armiýasy var, pullary var, nefti, TV gaz var. Yani bir topar baýlyklar var, bir topar çinovnikler var, 3 milyon diňe Rosgvardiýa var. Rosgvardiýa, FSB, FSO bir topar gurulmalar var. Ine şul döwlet jemgyýetiniň öz halkynyň utulyp jesedin berdi. Gurulmagyň hiç sady ýok. Muň nämet var? Bir samolyody var. Böküp binip kaçıp gider ýaly, bolly. Hiç sady ýok. Şoň üçin o bizim dymyk durmagymyzdan peýdalanyp, şu adam bar kezzapçylyk edýär. Hem garnaşyň bolsa, dogan garnaşyň agy ýagdaýda bolsa, hökman nägeliklerini bildiren bendi, hökman şonu goramaly. Ol konstitusiýa bilen ýanky berkidilen zat. Hiç kim o ýanky sana pähri bermen haky ýok. Şoň üçin bizim aktivnistimiz, aktivnist diýip hökman opozitsioner bolmaly. Öz hakyny gorap bolmaly. Ine biz görüşýäris. Biz ýa kanunyň üstünde görüşýäris. Biz gurbalyny tanqid ederiz. Biz bütün dünýä gurumary bilen işler, gurbalyny düzeltmek üçin. Ýöne siz öz haklaryňyzy goramaly. Ol aýraty mesele. Ine şonu goranyňyzda siz jemgyýetiň aktiv adamy bolýar. Siz Türkmenistanda jemgyýetiň badygy. Hemmeler ýanky bir goýunlar ýaly bir zat däl, jemgyýet ba halk badygyny ölkedýär. Biz şunu haýyş edýäris. Türkmen hiç kimden kimdendir. Şoň üçin ay ine bize ruhsat bernokmy. Düşündürüň polisi de ýanky näme emhime düşündürüň. Sen näme durmuşyňdan gaýylmy? Ýok. Sana gurbanyny berdim, bir zat berdim, ýok. Eşiňe çel özüň alýan. Dogry däme? Dogry. Niýe sen gulluq edýän? Çastowaýny kampaniýadamy ýa hökümetdemi? Hökümetde. Gelin düzeldiň bile üşüp düzeldiň şuny. Onuň durmuş bolmy? Ne sen çağranda durmuş var, ne seninle ne geleceğin var. Seninle de yok, menine de yok. Neyemçi biz çıdıyar. İki sana adam hem ıkbalının kullarını çıkardı Türkmenistan'ın, Türkmen halkının. Ministerin, vice-premierin hemmesinin kulunu çıkardı. Yine şunu gitmeli. Şimdi iyi de aitmalılar şu meselede. Sesini verir yok Muhammed Ağa. Sesini yapıp durun, ben sesini açayım. Men Berdi Muhammed'e yüzlenecek bolýar. Serdara da o haramdan. Gönde siz gördünüz Putin'in näde oturanny. Putin'i bütün dünyada Biden siyasetçi adam. Bütün ömrü çinovnik bolup işleyen adam. Diplomatiýany gowy bilýän, akylly, palihatly, intelligent adam. Putin'in karşısına bir söz hayırlanny. Şu adeçelin diplomatik aragatnaşıklarda düşmanın bolsa şu da hayırlanmayandı. Putin'e sözlenen, hayırlanan sözü şu. Putin akmak, sukinsin dedi. Yani haramdada dedi.
ve de şu hiç yerde hayırlanmıyor. Şu demekle yani Putin dünyada elini oturdu. Putin'in üstüne atanak çekti. Putin'in oturdu. Putin elini dünya eratına dine bulaşıklık getirmekten başka da hiç da edebilirler. Dünyanın tiyatrotunu elini ornuyor. Şol için men berdim Muhammed'e ikisine yüzlenecek oluyor. Siz bir topu oğlanları oğurlap Türkiye'den alıp gittiniz. Şolun biri ehlike kahraman Farhadi. Yine biri nemeden Ortayat'tan 2 tane oğlanı. Türkiye'den yende neçe tane aktivisti deportasyon ettirip Türkiye'den alıp gittiniz. Biz şolun ıkbalını bilim da. Biz şu atlar neçe tane gepleşip geçirip oturuyor. Neçe devletin başlıklığına biz bir beyanat şular hakkında yürüyüp yayratacak oluyor. Size şu at duyduruyor. Şolun kellesinden birce taçam kaçtı. Sizin utordunuz. Size delegasyayla barya. Şol için şolara da diyemem. Hemmeniz öz canınız bilen, kelleniz bilen cevap verirsiniz. Men şunu kasem içiyen şunu ettiriyerdim. Men şunu aytmalam dedik, böyle düğün maslahatlaştık. Biz şu atları edip oturup, gepleşikleri geçirip oturup, şu at bir tane beyanatım yayradıp, bir delegasyaya şoları yürüyüp bağlatmak için anlayıp uğraşacak oluyor. Şuna hem bir yerde de aydı verin. Şol için tez onları gizgap saklayalım. Bilen biliyor. Bizde de bir tohum informasiya var. Ömrü doğru siz armiya uğrattık, ettik, sesini çıkarmak hayiş edip koydunuz. Bunlarım şeyçek bolmanız mümkün. Yöne aytıyor. Şolara da edemem. Biz iderlamayan mıkab diyemem. Biz şoları ta ekrana gelip, ta ece kakasını tavşırlayanca biz iderler. Daşarı yurtta diplomatlar, ayrıca Amerikan pasoru. Şolar görmek için türmede nerede taklayan olsamadan barar. Hemen şuna aytıyorlar. Boldum burada. Sağ ol Muhammed ağa. Menim goşulayan Muhammed ağa'nın aydın söylörüne yine Gurbanul ve Serdar Berdi Muhammedov'la yüzlenyen siz Putin ýaly izgoya girip sizi bütün dünya cemiyeti edil katok ýaly tekilek gitjegini islemeseniz onunla siz Mansur Mengelov gatşat ýagdaýda goýbermeli. Siz Allah Murat Korhanow we Murat Düşemow we beýlekleri goýbermeli, amnistiýa düşürip. Türkmenistan türmelerine yatan siyasi tutsaklardaky adamlara hiç tat değmediler. Onun şertlerini saklamalı. Onlar bir güne basıldı. Onlar amnistiýa usulüne goýbermeli. Siz goýberýinçe biz sizi atak edip dururuz. Bütün dünyada. Şoň üçin ine şu ýaly häzir bütün dünya yapışdy. Navalnyň ölüm bilen şu zatlaryň üstleri açılıp başlady ve şu zatları ünsürüp başlady. Biz şunu hükman ýa-ki Türkmen hükümetinden karşı ulanırsa Türkmen hükümetinin cevap vereceği çeker. Международный Красный Крест öz delegasyasını uğratıyor. Tamam. Hormatly vatandaşlar, şonun için şol türmede başka da bizim grajdanlarımız ýatyr. Ulum şertleri elbet. Ulum biýüne, ulum aktivist olmasa da bir topar biýüne adamlar ýatyr. Maşgalary öýde kösünüp otyr. Çağlary eýem gidenle 2 yaşlı adam, yani çağırdı 2 yaşlı adam, eyyem 18 yaşap durmuşu çıkıp otuyor. O gören ok çağırlarını, 5-7 tane çağırdı adamlar basılı yatıyor. Ulu günah da eden ok. Yine şunun için Türkmenistan öyle represivni sistematını kovuşatmalı. Halkı gırmalı, halka kömek etmeli. Yine şuraya parlament işlemede, parlamentte mektep okuwçylaryndan pes adatlıklı adamlar otursa onu yeniden represiýa edip halkı gırılıp bular diňe halka karşı näme kanun bolsa şonu kabul ederler. Ene hormatly vatandaşlar. Muhammed ağa, başka da aýtjak adamız bolsa aýdyn, onsoň biz ekrany näme efir ýapaýly. Bor. Şu neme Ukrayna'nın 2. ýyly bolmady da uruş nemesi. Şoňa bir diýjekdik, onu ýene bir güne goýjak desem onu verdim.
Oňa ýene bir güni goýaly ýöne biz geljekde protest etjek bolýar. Birinji Zoom protest, ýani Türkmenistanyňky syýasy Türmede. türmelerde syýasy tutulda ýatan adamlary boşatmak uğruna, şol gollamak uğruna we başga ýatan türmelerde biýüne ýatan adamlary boşatmak uğruna biz protest etjek. Hormatly vatandaşlar, biz onu ýani ofisialny eder, Zoom protest bolýar. İstenen adam goşulyp biler. İstenen adam gollap biler bizim vatandaşlar. Murad ağa, ende men şu öz ýanamyzyň netijesini aýdaýyn. Biz birinji başlangyncı biz bir tofor gepleşikleri geçirip otyrk. Ýani men aýtdym. Türkmenistan delegasiýa ýürütmek bir tofor döwletleriň prezidentleriniň ýa belli parlament başlyklarynyň bilelikdäki beýanaty şolar boýunça. İkinci, şol Mejnarodny Krasny Krestin pristavitellerini Türkmenistan'a uğratmak, o hakda Türkmenistan'a uğradylar. Bilýärli özlerem şu boljagyny biz her davet etjek, şonu çalt etdirmek üçin. Üçüncü, biz özümüz şu meseleň başlygyny bildirip, halkyň arasynda halk hemmesi şuna goşulýar ýana öz Zoom protestlerini geçirmek. Dördüncü, özümüz Jeneva ýene bir ýana barıp protestleri giýinden hemişelik iýdi giderli ta bir netije berýänçe etmek üçin biz planlaşdyryp otyrk. Men şonu aýtjak boldum. Deňe o Zoom protest bilen gutarmaýar. Doğru. Hormatly vatandaşlar, ine şu gepleşigimizde bu soruýas, soruňyz bolsa ýazyp duruň, biz jogap beririz. Ine şu ýerde bir vatandaşymız şeýle bize düşündürýär, gaty dogry düşündürýär. Gurbanov, государство без президента может быть, но без парламента, независимой судебной власти, без свободы слова, неприкосновенности личности нет. Şul Kilov diyen Kilov adam şeyle diye Yo'ldoş Gurbanov döwlet prezidenti bolup biler diye. Gat doğru parlament döwleti prezidenti. Diňe birinji ministr var. Bir de prezident geregendik. Doğruyu aýtsak, bir de prezident geregi ýok şu. Gat doğru bellek geçdi. Biz nefip bolsa, eger Türkmenistana barsak, özgörçlükle başlasak, birinji surokda prezident bolar, ikinji surokdan başlap prezidentligi ýatyrylýar. Geregi ýok şu. Hiç şeýle. Parlament var, parlament akbariyat döwleti ve şonun yerini yeterli hökümeti, yani premier ministr, kabinet ministri boldy, yeterlik bolýar ve kabinet onu kontrol edýän boldy. Kanun çıkarıcı, yerini yeterli ve kabinet boldy. O milli lidere merekkel, milli lider arkadaglar peýda bolsa, halkyň ýadygy kynlaşýar. Talayan adamlar köpelýär. Talayan adamlar köpelýär, bular saýlanjy talayan adamlar bolýar. Olar Türkmen başly diýip bir kezzap bady şäherlerde çalışyp öz eje kakalarynyň atlaryny, çağlarynyň, dogunlarynyň atlaryny ýa-ni nimeler, kolhoz oğulary çalışyp daha etdi. Indi bulum halktan saýlanjak bolup milli lider diýdi, özüne arkadaş diýdi, ýene bir dag diýdi, gerekli däl dag diýdi, arkadaly gahrman ferdarym diýär. Ay ferdar oğlum diýdi. Näme etjek arkadaly gahrman ferdarym? Şu burada atýanda gün aýtgan bar kezzap hemme zat oğurladyň, oğluny goýdyň, ferdar oğlum diýip boldy. Şonam ýeterli. Burada bir zada aýtjaktym men. Neme gende şu döwlet guruluşy bilýärmi? Hemme zatyň manasy näme? Hukumetin içindäkile oğurluk edip bilmer ýanak mehanizmi döretmeli. Her bir kanun çıkardı çekeleşikli, dürli halkın interesi şu tada aýdylyp biliner ýanak mehanizm gerek. Biz şoňdurny en gowy az rasgotly her bir kanun çıkacak bolsa ýöne bir adam diýen hemmet elin alypdy. Bir etapda çıktım, yine ikinci etapa gittim. O tada başka adamla gelip şonu barlap. O zaman şolun saglasiyetini almasa onu özler kanun çıkarıp bilmedin. Çekeleşikli çıktı. Gurrun şun üstünde. Hiç kim oğurluk edip bilmedin. O zaman şu tada çıkıyanda ispal niyetini bilas. Absolut oları değişirle onu profesyonel şu kanunun aydışı yanak yerine getirip bilecek mekanizmler öğretmeli. Aralarında dava türenine başka bir mekanizm, suud etme mekanizm, şuları
Kim doğru aytýany arasynda adalatly çözüp biljek, kanun esasy çözüp biljek ýanak mehanizmler töretmeli. Şol üçin bir topar ýurtda ol istoriski neme obstanovka göre ýurdun içinde gapgaşyklara göre bir ýurtda şalyk ýöne demokratiýa bar, bir ýurtda prezidentlik ýöne demokratiýa bar, bir ýurtda prezident ýok. Hem primer minister menen Kanadada. Şonu yerine getirýär, hawa bolup bilýär. Bir ýurtda hem prezident bar, hem primer minister bar, ýöne demokratik ýol. Şol üçin bulan hemmesini halk şol bir ýurdy tiýasy ütgüç birjek bolamynda dürlü variantlaryny oturup haýsy bizim ýurdumyzda bähritli boldy. Ogurluk ettirip bilmejek boldy. Indi diktatoryň emele gelmesizligine şert töredip biljek ýollar bir taýlap alyp biler. Şol üçin bu hatdan hiç kim hiç zat aýdy bilmer nähili sistem biz gurnasak bize gowy bolup biler diýip de häzir boş gurrun bolýar da. Şo döwürde onu gurrun etmek bolar. Ýöne biz bir zat bilýär. Bulan sistemi Türkmenistanyň hiç bir döwlet gurulşy da bir adam, bir bandit diňe beýlekle hiç de kanun bilen işi ýok, ýurt talap etdi. Olan blagodarya Putin izni durançy. Şoň dünýädäki diplomatlar şunu gollaýar. Şol üçin Putin bütün dünýäde haýsy diktator diýür bolsa, olam güýçli diktatorlarda İslam diktatorlar, özlerini oňurmayan diktatorlar Putinin patzaşyt etdi. Ýani bir neme çykdy dokument, hemme ýere gaýratdylar. Afrikada Putin ýöreýdi, Wagner döretýär, uratýär, şu taýyny kiçik döwletleri bar. Şol bilen şertname edipdir. Şu şertnamalar çykardy. Şertnamada şeýle uslowiýasy bar. Siz näme etjek bolsaňyz edin, sizin hökümetde durmaňyzy biz, ýani Putin garantiri edýär. Siz bolsa biz gidip sizin gyzylyňyzy, neftiňizi almaga hiç päs gelsi bize ruhsat berýär. Bir Türkmenistanam Özbekistanam, Kırgızistanam getirip koyan şu. Putin getirir. Şol üçin öňki parlament ýokdur Özbekistan, deme Kırgızistan. Putin näme diýse elini aldyr oturan bir haramdadany oýdular. Şol üçin aýtjak bolýarym näme? Putin şular golla. Indi Putin'in döwri gutardy. Indi Putin akmak haramdada. Bütün dünýäde adı şol. Şonam açyk hemme ýerde, hemme gazetlerde şu hat ýazyp otyr. Yani äfgerilmeýär Putin. 2 ýyl mundan öňçe Putin dünýäde awry bar bolsa, onuň üçin awry bar bolsa, indi doly awrydan düşdi. Şol üçin Putin'in hiç kim krişesi bolup bilmeýär. Şol üçin Karamzada Berdimuhammed üçin berk ýadyna saklady. Dünýä milyard çykdy jetýär. Indi Putin tizi gollap bilmer ýany. Şol üçin biz sen indi yetim iyesiz bir haramdada çaltdı da sen ayırar. Doğru. Muhammed ağa, men häzir bir kadrlar okujak bolýanlar. Şu ýerde ine men şuny nemede okudum, ýagny YouTube'da okudum, bizim watandaşlarymyzy öldüripdiler Türkiýede. Ulu bir betbakçylyk. Şu ýaly bir topar adamlar ölýär. Ine ünswerin kezzap özüni prezident edip taýlan hemme zatları Türkmenistan'a ogurlap yatan kezzap şuny ýerden gidip öz arkadaş şäheriniň uğruna işläp şoň ýanky kiçik bir görkezmeler beren bolup diňe arkadaş şäheri bilen. Bir de ölüp ýatyr, halk kösünüp ýatyr, Türkmenistanda manat ýok, krizis polny. Ýanky halk näme çermen ok, çöreň bahasy gymmat, 45% halkymy daşanly. Bu näme diýär? Arkyn gelip ýanky şuun ya atda çapýar ya gelip arkadaş şäherini gurýar. Ine öz guruluşyk biznesini dowam etýär, dowam etýär. İran'ın şahsam şehittirip aylarını 3 ayın içinde odan kaçıp gitti ağla. Bravo. Vatan programmasynyň ahrymanlar kadagy ine häzir geldi. Öz şäherine täze ýanky obyektler açmana görkezim bermäne. Ünsürüm. Işıklandırış ulgumlaryň görnüşleri bilen ýanky halk milli lideri
Şuň gününe Türkmenistanyň kanunlary, halkara konwensiýalary diňlerini giýje uny kaýda bilen işläp, ýa-ni öz parlamentleri bilen işläp düýetmeli adam gidip ışık ulgumlary bilen ýa-ni ünsürip diňläp görüp saýlaýa öz şäherine. Ol bir jawur ýara özüne gidip, "Ay men şu lampany goýjak, ýok, muny goýjak" diýip bir samsyk bir zat. Ine derdim. Ine derdim. Şula kezaba arkada diýilýär. Arkada şäherinden gelip ýa-ni arkada şäherine ýygnak geçirýär. Şu ýygnak geçirenine lampalar näil bolmaly? Ýa-ni küçüjükleriň ýa-ni rengi näil bolmaly? Onu muny diýip ýa-ni ýitileşdirip seredýär. Ine şu ýaly ýitilik bilen, şu ýaly ünsü bilen halka seredip, hakyky milli lider bolup, halkyň arzyna gedip problemleri çözüp ýören bolsa, ine bizim çykyşymyz başgaça boldy şu. Biz şunu öwürdük. Biz şunu ýaşadyn arkada diýerdik. Näçe biz bu arkada diýme, näçe bu milli lider diýildi. Kimin milli lideri? 17 ýylda milli lider boljak bolup, bir adam bilen duşup gören o halk bilen. Emhemeşlikler çalışyp ýa-ni ol bunun üçin emhemeşlik çopan bolup ýör, beýlik emhemeşlikler goýun bakyp ýörler. Kim alacak bolýar bu samdyk burada? Şolu öldürerdi. Şolu özleri öldürür. O Braziletli du. Ine Arkadaş şäherine guruljak çağılar beýilganyň şekil taslamasy. Näçe vilayetlerde guranok şuzatlary, näçe ýa-ni etraplarda guranok, näçe Sakar bilen Saýat etrabyny birleşdirip ýa-ni adamlar boşalyp işden şol Sakardan ine spravka almak üçin 70 kilometr bir tarafa, 70 kilometr bir tarafa bir güni sarp etmeli bolýar adamlar. Näçe şulatlardan o? Näçe san tehnologiýalara geçiren o? Şu san tehnologiýaň üstünden adamlar spravka ýa viza ýa pasportdan döýdi. Näçe eden okşulatlar? Näçe arkadaş şäherine ýa-ni hemme güýjüni taşlaýar. Men size aýdym, näçe? Bu gaçkytjak bolýar. Şu gaçkyndaky ýa obýektler näçe köpedip şondan pul urlap gaçyp bilse ine şoň urnu. Türkmen halky ölüp dur, parlament işlän ok, Türkmen halky agyr ýagdaýda bizim vatandaşlarymyzy öldürüp organlar ýa o zattyrmy gerek gel. Çağlar ýanyna gelende de aýdýar. Oy bir çağın ýüzüne çylyk bar eken ýaşlykda ýa-ni bir zat bolup ýüzüne ulaýal adam ýanyma getirmän uwdur näli. Bu kim bu adam? Niýeden çykdy? Şuraya deýüz, şuraya bir mene näme atlyndyjyna bilemok. Bir güdök bir deýüz, bir heppe niýeden çykdy şular ya? Şuraya. Ine şuraya hormatly vatandaşlar, haçanlar biz saýlamasak hiç kimi, haçanlar biz hökümetimizi kontrol etmesek, şuraya kezzap çykýar-da döwleti jüwüsüne alýar, büdjetini jüwüsüne alýar, etçegini edýär, parlamenti jüwüsüne, ogly prezidentler bilen, prezident ýa-ni wezipler bilen, kabinet ministri bilen jüwüsüne suwtları özü elýär. Näme bolsun? Näme bolsun? Polny ýumurdy döwleti. Ine şuňa şuňa Gurbany Berdimuhammedow super kezzap diýip ine şuňa aýdylýar. Hormatly vatandaşlar, onu şunun bilen biz efirimizi utarýas. Muhammed ağa, köp sağ bolun efire geleniňiz üçin. Ha efirden soň görüşýär. Sağ olun. Biz bazı günler size şu kadar parlamenti düşündürdük. Indiki prezident wezipesini düşündürür. Soňky kabinet ministriniň başlygy, kabinet ministriniň ornmasarlary näme, hekim näme, Aşgabat şäheriniň hekimi näme, näme etmeli, näme borçlar bar. Şu zatları size düşündürüp bersek, ondan siz düşünürsünüz. Sizin daş döwrüňizde siýetge goýulanýaly borçlar, kanunlar ve haklar durundur. Siz haýsy hakky unutup bilersiňiz, haýsy hakka basyş edip bilersiňiz, haýsy borçlary hekimden, polisden, emheden talap edip bilersiňiz. Şu zatlaryň ýa-ni göz görnüşi size açylýar.
Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirini tutarýas. Sizin hemmeňize birinji bilen jantalyk takyp edýäs we inniki duşlar çelli hoş sag bolun.